aslym Gyllarbatdan. Jahan, sen näçinji ýyl we nerede doğuldun? Men 1994-nji ýyly Aşgabat şäherinde doğuldum, aslym Gyllarbatdan. Jahan, näme üçin halk aýdym saýladyňyz? Men halk aýdym saýlamagymyň sebäbi özümem gowwarýadym, ondan şu merjen nälilerden soňam dutar sazguralyna gatnadym. 2005-nji ýyldan bäri hem dutar çalyp hem bilelikde ýerine ýetirýän. Esasy asliýetinde öň maňa dutar bagşy diýip tanaýadylar. Özüme ýakyn saýan halk aýdymlary. Jahan, sana meşhurluk getiren aýdym. Maňa meşhurluk getiren aýdym ömrüm Kakajan Nurimov'un aýdymy. Şol aýdymy hel haladym ýerine ýetirdim. Şol aýdym maňa şöhrat getirdi. Ýöne ondan öňem Merdanda manan käbesiniň düzen aýdym bar. Dolan aýda balam görüsüm gelýär diýip ömrümden öň birinji şol aýdymy ýerine ýetirdim. İlki bilen has meşhurluk getirip nemeden aýdym maňa şo dolan aýda balam görüsüm gelýär. Ondan soň ömrümi ýerine ýetirdim. Jahan, sizde afterska aýdym ýokmy? Men afterska aýdymlarym bar. Känem nesip bolsa inki albomy diňe afterska aýdymlar bilen dowam etmek gözüňe tutýan ýöne Halipalaň aýdykdan aýdymlary haçan aýdanda da süýjüligini ýitirenok manysyny ýitirmänligi sebäp bil şol aýdymlar Halipalaň aýdymlaryny ýerine ýetirýän men. Afterska aýdymlarymda nesip bolsa geljekde size ýetireriz. Sen Halipaň kim? Men ilkinji halipam Türkmenistanyň halk artisti Gülşirin Aljanova. Jahan bagşy. Siz näçinji ýylda ilkinji ýylda sahnada çykdyňyz we näme aýdym ýerine ýetirdiňiz? Men ilkinji ýylda 2005-nji ýylda Garaşdyrylan merjen däneleri atly bäsleşigine çykdym we şol ýerde döwletimiz yrylmasyn diýen aýdymy ýerine ýetirdim. Şol aýdym bilenem ýeňiji boldum. Şondan soň aýdyma dowam edip gelýär.